Ribiyat, assalamu alaikum, akşamınız hayırlı olsun, qoğum yağdaylarınız. Şuwa takside geldim-de, ızdaçyň ýerine sakıç berip goýberdiler. Size de şey diýerler mi ýa-da maňa şey diýem ki, täze daşary ýurtdan gelen bille diýen ol. Ýaşyl gowja oturupdyr. Lomoýrak pul berseň, o ýagylçyrak adam berjek, ızdaça ederem. Özüni urlasaňam kira eden ok. Papuçy bolan soň aldym. Aslında güçlü söwdegar ýa biznesmen. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň San Francisco ştatynyň Vicksburg şäherine 10 paýlaya. Ýani kira eden ok. Gelenne gök Opel Vectra aýnlaram açyk. İçine min ýa-da purçoskany aýlak goýber ýa. Üstüň ýysyn ütgetdi. Hamala ýyskysy denýede biri mangal ýakyp duran ýalar tüsse bilen benziniň ýysy garşy gelip dur. Izdaçam ýok. O edýanyň kira bolsa ızdaçy bolmaly. Ha servetleri saklayan olin dost mikroyonyň içine kän girmelim diýip soraýar. Ýok, girmeli mikroyonyň içine. Men o uly ýoluň üstüne düşüräý. O warýan gadyma şol men isten ýadap çykyp tak saklap, soňra öýden uzakda düşüp ýörek gelmek oýan. Ýani men bularda düşünýän. Hem meseyle däl käbirler şeýle. Ýani maňa duşýanyň emmes käbir ýalak bolup durda. Bular hem düşnükli. Näme üçin sebäbi men ýaly ýeňsesini oklap putyrdyp ulanan çağalar da bular hem. Men çağalama kynny. Näme üçin öýde bir zady bossam düzeldi we bilemok. Näme üçin käte bilen kostum malak giýip beren oglan nirden eden etmesiniň üstüni ýapsyn. Öýde näme sen ejem bilýär. Şo wagt ejemden gorkunjyma kelle gelýän pikirler seredäýda. Bir ýer gidäýsem kam. İtiň barmy? Yalan bolar ýaly. Oturýdy gömülle, garaşajaňa. Ölen sıran olup ýatanyň peýdasy ýok. Ejem barbar gelip oýar ýa. Şo wagt ýeke ýol baka pçof kalmaly bolýar. Ejem gelýär. Oýar ýa. Menem öňünden kellem kulýoş balak ýaly edip ýeňsem taýynap çykýan. Täzaldan oklawlaň bir pytramalla ýeňsede. Näme etdiň? Pultun daşyna kulyonkany aýyrdym. Näme üçin? Şol pultun içindäki bataraýy çykaryp dilime derip duzyny atyp görasym geldi. Ya bolmasa telewizorda gurçuk oýun oýnasym geldi. Ejemiň halamyan zady şolay. O gurçukly oýunda oýnasaň telewizoryň bir zada ýanýady ýa-da o teleskop mi, gidroskop mi, kinoskop mi belli däl. Ejemiň özüne toş informasiýa ýok. Onu santehnik goňşyň aýalynyň berýän maslahatlar da ol. Näme boldy? Täzaldan oklawlaň bir ýeňsede pytyramaly boldy. Şo wagt oklaw satyp pul tutan daýdalar. Siziň eden söwdäňizde men dolýanma. We maňa meňdeş bir näsany oglanlar we belki gyzaslar ammadyr belli däl. Näme o dowr? Reklama da ýok, PR-am ýok. Islat ýok da söwdän ýöredip duran biz. Hepde de bir kuşlany oklaw aýryp dur. Oklaw pytyranan oýna motoryna oýun burçu bilen 2 saat gürleşmeli ýeri bar. Erbestady gaharladymyň gözi gowwarar diýilýär. Günnelikle düzeldilen bahalar. Öz goýan bahalyň üstü açylyp beter. Hemmer ikiligi bäsýär düzelip bolarmy? Ikiligiň alta düzelip bolýar. Altam ýok. Üçlügi hem taktam alyp bersolyn. Näme etmeli? O tüýürsiňne öz öýüňde ogurluk tutulan mihman ýalak bolýar. Gözüň baýguşyň göz ýalygy pahyrsyrap, hoslar gözläp. Bir gözüňem gapyda, soňuna çellä ýapylmady gapy. O döwürler näme gapylaram soňuna çellä ýapylanokda. Bir garşy ýaly açyk bolýar. Ýüp jagazy daňylyk duran, ol bul geçip dur arasyna dostlaryň gelip seredip perdaça geçirjek bolup saňa ýüregiňi derdad edip dur. Wah. Şo wagtda daşary goýberseler-de. Çägeden guma, gumdan şor suwly ýawa. Askanyň itýänçä oýnajak da. Ýapda ýaňy ýuwap otursaň aňarda bir musur bedersen çaýkap otur. Normalny. Maňa näme çyroý adam däl. Cimbol şol bederesen çaýkap oturan daýzaň ogly gapdalymda 3 manatlyk boz kepkasyny öllep kellesine gejek bolup dur. Näme üçin? Salkyn bolýar diýär. Şoň üçin. O döwür öz isleň oýunça öýe gelinmeýän döwürde. Adyň ýatdan çykýança oýnalýan döwür. Öýede aýnadan ejen kelläňi çykaryp gyýgyrýar. Adyňam tutulşuna bagly. Seni naharymaga çagyrýarlarmy, ýa gamçylamaga çagyrýarlarmy? Şo wagt gyýgyrlan wagty daý boh anten tutmaýan ýerde bolsaň gutarda sen kilay. O wagt näme? Telefonam ýok. Swýadam ýok. Telefon diňe ingliz dilini maýlymda bar, biram goňşymyz bazardaýda bar. Oňam şu jagaş ýerine telefon salýan gapyrjajym.
Balan giyin ha. Amala juyunda yer yok gallay. Paraşut ýaly balajyň şoňa salla gediler da. O döwrüň adamlar hem geň. Gaharjan adamlar da. Bir zat bolsa nervisi yaman çagyly ýerine goýdurýan adamlar telefonu da gürleşen alo ho zat diýip la gepiňi hem çyndyp bolanok. Ala go haçan görseň motorda bar ýaly. Sen diňlemen ýes onu diýip goýan adamlar. Adam tutup gıygırlan wagty nesiben çup öýe gelseň sen gowy çumasa ýene urulmak üçin täze bahana. İň garaňky ýaram ejem. Öýüşlerin etdi. Ey eje. Näme diýseň di janym ejem. Git dasaryk gidip aç oýnamaň, algamaň rekordun döwdi. Entek bismedik üzümi. İki hoşosyny murtu bilen bilelikken ilk görkezdi. Hemme zat edýän, ýöne öýüşdime janyjem. Aramyzda altyn käbem. Maladyny güne ýatyp alan näller şol zat edip bolýan bolsa eger öýden gelsime edip goýardym öýüşimi. Edip bolanok şol ol men üçin невозможно zat. Tagam yer agdaryp agaç şeklep zähmetden onu munçurşap suratdan arasynda göleýala gıýgyryp aýdym ýaly sapaklardan bäsik ýasap durna. Deýme maňa ejejan. Gelwerik. Ejem uýgurýa. Näme ýazyk durşdaýdy okady ýa bolin. Göni burçu uspurşluğun katitleri onun gipütün udasynyň jemine deňdir. Katit näme? Bilemok eje. Gipütün uda näme? Bilemok eje. O näýili bilemok? Kim bilýär ol is janyjem kökesagy dik çyzykly perpendikular diýip bir zat bar. Olam hiç düýünjük gözüm bilen gördüm. Molim doska çykyp iki sany karpy goşup san çykardy. Arasynda san goşup karpy çykarýar. Oňa näme diýýär? Näde okuyaňyz mekdepde? Barlygy işte näme etdiňiz? Bu işni näme tertibiň gowalan üçin işligi alyp dursa eje barlygy işte de bäwilip klassdaşyma şol çep tarapda tursa wes klass, çep tarap sağ tarapda tursa da hemmämiz sağ. Ýadyňa düşýärmi? Jaň bolup gelýär kada molim listler tawsir diýär, aly tupan durup gitýär. Kömek getirir göçürmägi bar, haýyş etýän maňa beraýda. Gara özüme gezek kalsa okujak gelle. Algı braň saat del. Kynam del, on prosto wagtyny okamaly. 10-njy klasy ýetemde moşunja kostyum bolajak çaşalyp şunamy öwreneýin aýdýanyň bilen bolanok. Bir gaçyrdyňmy, soň izinden ýetip bolanok. Algı braň şu 4-nji klasda drop geldimi, şonu öwrenip başlamaly. Ýoksam giç bolýar. Biziň döwrüň çağalary jynýaly bolýardy. Näme üçin? Ya görünmeýän zat oýnamaly, ýa-da oýnajak zatyň özüni ýasamaly. Simden traktor, agaçdan astamat. Gyýyz bolsaň, aýal logynyň ýoňdan ulan çagasyny gurjak edip oýnaýmasaň, ejeň alyp beren gurjagyndan peýda ýok. Ýadyň üçin şo gurjak, ömür görseň bir el ýok. Semizrek gurjakdyrlar, bir görsen ýatyp. Haçan ýordan. Şeýdi barmaň bilen atjaň bolyn, täzen ýumulýan gurjak. Halam ýany gurjagym da şollar, şireň birinji ele Fiona meňzäp duran, ýagdaýam gowy diýen şoň ara, saçda adam daralanok. Maşina oýnaýyn diýseňem garažyňda duran şol ýeketek gelnäjde gapylan ardan üst saçyk pikaplar bolýar. Sürülmeýän, gyzyl, sary, ýaşyl, gök renkli. Şonu gapmak üçin ta janym beripdim. Sürjek bolsaňam sürülmän nur. Şu atky çağalar bir kimanat üçin gymyllasam gelenok. Näme üçin? Sebäbi oýunjagy satyn alyp berýärler. Hezler olan ki magazyna bar. Şunal ýetdi ýa bolundy. Bu çağa maglama wagt diýen bolup alyp berdi. Gamala men şo döwür biriniň çagasy däl ýalym. Men aglap göreýin ejem ýüzüm bilen ýeňsem desseňe dik goýaryn. Aglap bolýarmy? Oýunjak almak üçin ýeke ýol şol gelnanjyda semiz daýdalan sepýän arzan oýunjaklary. Onu almaga maňsatda. Erbetsady çağaken oýunjak az, hemmämizem mätäç. Şol pursat öz güýjüň görkezmek üçin Superman öwrülýän wagtyňda sen. Pul seçiläýse gotordy janyň urban etmelen bolsa taýyn. Näme o taýda diňe sen näle Superman öwrülip bilen beýleklerim supergeroýlary öwrülýärler. Hereketiň çalt bolmasa da daýdalarym basgalak gelýär. Kamera ýetişmeýärler eýdýän hereketiň. Daýdalarym daýo. Aňsatdy o zatlar. Akşamam toy. Uzun izi oturmayan tahta stol. Demir oturguç.
Afçantlar bederelep nahar paylap berler, elinde de gyzylçyzykly plasmas döwülmeýän stakan. Garna doydy. Indi näme edýäs? İçi boşan limonadyň çüşelerini diwjen etmeli. Näme o gelen ora boş gaýdyp bolan nokta. Seýdip özüňe gerekserek yaraklaryň alaýmasaň pul adam ýok. Pul näme o wagtyň mektebe 1000 manat, 2000 manat berilýär. Şu wagtky döwrüň 20-40 teňesi. Lamoyrak pul diňe dowlanyn Novgod biram ýarymydana duşýa. Ýarymydana da biri pul berýär diýip eşden soňoýuna 45 gedek barmalla. Eşiňe çalyşyp bar, başga gruppa goşulyp bar. Ýöködüň bar, nesibäň barlak garagymjan beýleklere gaýt bolýan puluny alanylsa gaýrat edip goýuraýda diýip. Aňsatdan o şu wagtky çağalar toýda zatda ejesiniň ýanyna aýrlanago. Onuşşek, munuşşek diýen bolup hamala edýän hereketleri toýa kömek pul osanýaly. Men ejem men üçin toýa propusk, toýa girmäge ruhsatnama. Näme üçin? Ýeke gelsen goýup bilýärler-de. Baray götür ustaýdan. Ejem bilen gelýän bolan. Ba ýanymda ýok özüm gelem o. Onun üçin gezip bolýar. Käbem getireniň üçin sag bol. Dalşoya sam. Alad etme, öýde özüm gaýdýan. Emmen adam daş edýän. O wagt liboy keseli ukulen lisede edilýän döwürde eje kellem agyrýan oglum geç ýat. Ýatasyn bilen ok diýen baran alga. Ýadyňdan çykýança. Şu wagtda o ikiň biri çagamyň çırpnoýuny arlatma bar ýany çırpnoý sözüni mod etdi gençler. Men üçin çırpnoý diýilýän zat ejem işe gitmänkä. Oglum eti marazilkadan çıkarganyň gelip nahar biserjek diýip çykyp gitýär bolan menem ýadymdan çykarýan. Yarım saat galynda ýadyma düşýär. Ejemden gorkunjyma ýanky doň buzly eti alyp rakybynyň aşagyna eretjek bolup barmaklar duýamak, özüm sanrap durum. Özümden nahar biserläýmesin diýip ejemden gorkunjyma bilýän dogan oka. Ana şoňa çırpnoý diýilýär. Başgalada çırpnoý diýip bolmaýar. Çırpmaýan, çırpmaýan. Çala uzakda çırpnoý diýen bolar. Aňsatdan o zatlarym kontrol etmeli şu zatlaryň hemmesini. Plus ejem bilen gezmäge dilýän ýer bar. Bäsaýan ona suraty düşülýän seriýasy bar. Suratçy taýyn meýdi gyýarýan ejem ýa işte ýakamdan tutup goýmylan esan gaturma gözüň gyryp düşsem gözüň oýan ýa. Ýeke pursat bir şans. Gözüň gyryp düşdüň guturdy. Öýe barýan urulmak üçin täze bakana. Janym ejem. Sen ogluň asmandan garga uçsa ikilik almaýyn diýip ýer oturup bilen çaga. Nirden normal suraty düşýär. Şoň üçin çağlykdaky liboy suraty alyp göräýin. Ya gözüm gyryp dur. Ya ýaňy açylyp gelýän, ya da umuman alanda yumuk. Normal surat ýok. Stoykalar, mesela düzürni stoykalar muny berip. Tarağım çaladı sıkıp duran, kaptımda dostum. Yeke gidip bolan okta. Şu gedek men dostum bilen gitsem, indik sapar men bilen dostum gitýär, şeýdip ekonomny variantda 2 gedek bäsaýa gidilýän ýeri bar. Aňsatdýarlar biziň çağalygymyz. Ýani umuman alanmyzda mährem enelerimiz, käbelerimiz siziň barlygyňyz üçin sag bolun. Çağalygymyz şu şekilde geçmedik bolsa, şu günümizin gadyryny bilmezdik. Janyňyz sag bolsun. Siziň öňüňizdäki borjumuzy hiç saçan biz berip tutup bilmerdi. Türkmen gelin gyzlary bular asmandan zemine inen perizat. O zat gaharny getirseň dat bi dat. Esasat. Ba bolsa ýeriň ýüzünde cennet. Oňa ady Türkmenistandyr.